Hormatly prezidentimizin döredip beren mümkinçilikleri netijesinde Bollumsal etrafynyň Gowada şäherine yerleşýän azyk we süýji köýke önümlerini öndürýän kärhana dürli görnüşli ýokary islegli önümleri öndürmekde hatam tapawutlanýar. Muň özi ähli bolganlarda oňy netijelerini berýär. Şeýle özgörtmeler hususy kärhanalaryň, işegurlar toparlarynyň daşar ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan önümleri öndürip ýurdumyzda önüm bolçylygynyň döredilmegine mümkinçilik berýär. Yurdumuzda önürlüyen dürlü görünüşlü önümler buun ak bazarlaryň bedegine öwrüldi. Daşoğul welaýatynyň telekeçileri we husus kärhanalary önürlüyen önümleriň görünüşlerini köpeldip, olaň ýokary hilli bolmagyny gadanýarlar. Netijede bolsa ak bazarlarymyz berqarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwrüniň häzirki günlerini ekologiýa taýdan arasa halka el ýeterli bolan dürlü görünüşlü önümlerden noli. Bollumsal etrafynyň Gowada şäherine yerleşýän azyk we süýji köýke önümlerini öndürýän sadaja atly husus kärhanasyň bugurda netijeli işleri alyp barýar. Bu ýerde süýji köýke önümleriniň dürli görnüşleri, şeýle-de çörek we çörek önümleri öndürilýär. Önümçilik ulgamlaryna ornaşdyrylan tehnologiýalar esasynda süýt gaýtadan işlenip dürli görnüşli gatyklar hem gaýmaklar, düzümi baýlaşdyrylan aýranlar we başga da saçaklara bedeg berýän önümler ýokary hil derejesinde taýarlanýar. Yeni davr bellemeli zat olan bolsa kärhanaň önümleri vilayatdaky dukanlarda ilata el yeterli bahalardan yetirilýär. Bundan başga da bu ýerde öndürilýän önümler ýurdumyzyň vilayatlaryna uradylmagy bellenmäge degişlidir. Kärhana hunarmenleri hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmekde döredip berýän gollawlaryna ruhlanyp gaýratly zähme çekýärler. Olar özlerini bildirilýän anamyň aňry bilen höttesinden gelip bu ýerde öndürilýän ähli önümleriň ýokary islega munasip bolmagyny gazanmak üçin ihlasly zähme çekýärler. Bu bolsa geljekde iş hünärmenleriň zähmeti bilen öndürilýän önümleriň görnüşleriniň we mukdarynyň has köpeljek dunyň aýdyň suwtnamasydyr. Şoň üçin olar halkara paragatçylyk we ynançmak ýylyny uly üstünliklere beslemek üçin tutan ýerli zähme çekýärler. Toplumyň hünärmenleri ýurdumyzda netijeli işlemäge giň mümkinçilikleri we şertleri döredip beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.